etmeyle kafamda Ana va, araba çıkıyor mu? Himayetkar Avreyli Fitness Klubu. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Ne hizmet? Bir daha bağlara yer çıktı. 20 lira düş daha almam. Olya. Yorum. Maşin mi? Hazır yok yani. Da var ha. Akıratın dört yok. Bollu Allah'ım arkayım mı? Ne diyorsun yerden? Anam, ne diyorsun? Sağ ol, sağ ol kapı. Serial kapı. Sağ ol. Murat geldin mi? Geldim. Oturuyorsun sağa mı? Hava, produkt aldın mı ya? Hava çürüm aldım. Kesir aldım bunu, hıyar aldım, soğan aldım. Ağırsın. Sen girey. Böyle çağılır öyle mi? Hava, oturanırlar. Sen çayına teredeyin hani? Böyle. Murat. Murat. Çay demledin gel. Ha, gel oğlum. Hani ecele çayım diyeyim laf dur. Gelin. Gel oğlum. Ha, ya Allah. Aha neyse suyucu nereye? Al oğlum. Sana ak suyucu. Sana ene bu suyucu. Ne halin tayin ne mi? Yok hayır bir şey. Bana ne olacağım? Ne kadar tayin edecek oynaya verin böyle mi? Öyle kaka. Cerenli yani. Sağ ol Murat. Ne mi alacak kotak? Çağlarda eşiğe mark vermeli. Olmaz seni işe salsan ne alak bu? Sana hemen fikirlenip durdum. Ben aytayın durdum ne şoğun ver. Sana da anlattı. Çağalarım gününe bir daha diyecek geçecek. Doğru aydı. Onu ben erteli oğlanlar göreyim. Hani iş tapal sana. Sen bir işe yerleştireyim. Hani kalın nereden nesibedir. Böyle. Dostlar, övey kaka urmayda. Filmin birinci partını şunu koydum. İkinci partını olsa gün geçip görüp bilýäňiz. Şu silkada aşağıda silkatını yapıp geçtim. Şoňa basýaňyz, işine basyp bilýäňiz. Ene şu kanal bolýar. Şu kanala girip arda bolun. İkinci partını dowamyny şonda görün. Goşulmagy unutmaň, videoga urma deren bolsa paylaşın, repost edin, like basın. Ecevit böyle kakımdasa Canı oğlum düşüneyim bana da. Benim geleceğim için fikir etken canı oğlum ağlamaydı. Himayetkar Ovad Pro Music. Nasip bolsa kakan aýlyk alsa sizin her ýeriňize bir gowy kaynak alyp berjek. Ondan size tort alyp berjek. Nasip bolsa iş bolmam. Aha. Oturuyorsun. Oğulcuklam. Ara gözlüm. Akıllı oğlum. Qawmy geldiňmi? Murat. Oğulma ağırmadı. Barbar. Ya oturuyorsun. Hava qawmy. Bak oyna verin. Öldüm yok mu? Hava Murat. İş bolmadı mı? İş diyen mi daha bolmadı öyle. Oğlunun yaşadığını yetiştim. Havar eder miydi? Yani Doğran'a gidip göreyim mi? Doğran'ın dost olduğunu. Çünkü bir firması var deydi. Şu firmasına da bir işler gerek bolsa haştet diyen çizgini. Onu da deyip görür. Hava handik görany. Menne çağalara gownlyk bermemi ýatadım. Meni her gün köşe çykanlaryna me
diýerler, eçe maňa planlat alyp beräý, onu alyp beräý, bunu alyp beräý. Sen aýlaň ýetenek bize. Murat. Kimsin ýandylar? Hey, menim görýäňa. 2 günden bir gün garguldur ýa. Tamam bazarda araba sürýär. Şu kazanıp getirýän ýöne. Hiç sarda ýetene. Çağlap tigir süreýin diýä. Hani senem işläp başlasaň netip bolsa gowala. Hani işleňet onuň çaý bir ber. Böyle. Eren, Himayetkar, ıgtybarly emlek. Eren. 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 Hadi Murat. Eren. Men sana gowy habarym bar. Vay, näme habar? Näme habar bol? Dost olunma jaň etdim. Jigitiniň ýanyna iş bar eken. Vay. Deňem aýtdym, ýokary bilim bar. Kompýuterden başlyk ýadydy. Olduny. Jeren. Bilýän men şuwat näil begenýär. Ýadyma düşýärmi? 2 ýyllap söýüşip sen alyp toý eden günüm. Şonu da şular ýaly begendim. Şeýle de begenýär. Jeren. Ýör men seni Aşgabatda gideň. İş yerimden dost olumyň ýanyna tanışdyrayyn. Ýör. Ýör. Ha, berde kireňe döwran. Bardım. Ana ýet berde kireňe. Eş döwran mana, gowala döwran. Ha, gele ha. Salam aleykum. Salam aleykum. Bolja bol sağ ol. Selamun aleyküm. Ha, selamun aleyküm. Mümkün mü? Ha, o mümkün ha, gel aslında. Tamam. Ha, o da şu iş yapıyor tamam. Cigim duyduran da. Ha, şu an yani burlaş koymaz. Şu cigim diyen oğlan değil mi? Ha, şu kerhanın orada tabii. Geldi mi var da. Ha, bolu gelin geçin oğlum. Geçin de geçin. Geçin oturun. Ben onunla şuna karışayım. Ha, o bolja bol. Başına karışan. Ha, döwran ne ettin? Beyimrat. Bunu şu an içinde kuruluş oturuyor. Nesip olsa işin biter sen kargasınma. Yönümen bir yere barmalı oldun da. Sen bir yerde karışay. Ne bilgiler Bolya. Sağ ol dost. Bolya. Sana yakınım canım. Sağ olsun. Bile yalkasın. Sağ ol. Bolya onu men garaş berjek berdi. Näme kär edýändiňiz adam? Kompüterden başım çıkıyor. Diýmek maňa ýere işler ekeniňizde. Onda siz eti emme resmi namalaňyzy getirin. Erteden işe başlaryň. Ýaglaryň taňa ýolkasyn. Bolanma. Gidiverin hakda. Sagamasa işime gürleşdik. Bolya aradiydi. İş yerine gowken gelip Ha. gördüm. Döwranjaryň ýaşy ödün bolsa. Koluma jikden bir firma başladı gene. Ha. Bunu bari iş sana bagly. Nesip bolsa. Katlar işler vermeli o aklıdan katlar. Tıvı kalkıp olmaydı. Part 4'ü aşağıdaki silkede koyalım. Şu kanalı koyalım. Hemen koşulup like, repost edin. O kanala girip part 4 görüp bilýän. Canın sağ olsun, başkalar avadanmasın. Sağ olun. Bizi Awam. pelwan ýanda otunda tigir barda. Nada tigir atlaýdy. Himayetkar, ıgtybarly emlek. Oğlum nesip bolsa tigiremalar. Nesip bolsa o yerlerde de yaşar. Men azıcık pavret oğlum. Menne de kovul gider. Bolýaýdy. Kakam o işte ister. Onun için oğlum kentimden hiç kimin yanına. Doğruca. Salam okuyun. Ha, gelin. Resmi namalamı getirdim. Diýme adyny jadanna. Sağ ol. Oğlan adyny barken. Bari sağ ol. Zeren, ýene işler ýerim, hikmeň maňlaýynda. Galan işlere özüm uğradan. Bolýar. Öyle. Zeren korkudaýdym mesele. Ya. Aşağıdan ya. Şimdi şu hatlar ya doğru yer ya. Kompütere verir ya. Şulan gelmedin ya neye tereten?
Bana insanlar orada olanca. Öwey kaka urmayda, yani durmuşdan bolýan wakalar esasına düşürýän filmler elbetde ýaş şatyjylar aýrylyşyp çağalar izýet çekýär. Şo barada kino umumman mazmuny näme üçin entek öwey kakany görkeden odan çağa diýensiň dol başynyň aýarma şeňde tomaşa edin. Şeýle-de 2000 manat toy hyzmatyny hödürleýän 2000 manat içinde DJ alyp barjy toy kalonkasy Aşgabat şäherine äkedik getirme hyzmatymy da moğçu toýundan şahatlyk şokuny soğukbaýar. Habarlaşma üçin telefon belgimi 863 87 87 00. Canı sağ olsun. Salamış. Salamlar. Kerhanamda tarihi işler yerdi. Yadır yanını unutyan vurup turku. Bolamış. Himayetkar ıgtybarly emlak. Salamışlyk. Salamızı. Ellerini tamam. Hawa başlyk. Bana mı çıkarırsa? Ama şu tarihi işler yerinde öyle vurup turku. Ceren, geçin oturan eğer kulağa gelir, yeniden adı uğradı. Bolýabaş. Hawaşlyk. Kulağa geldi mi? Tanışın, teri işlerini Ceren. Ceren, tanışın, işlerini kulağa. Hala. Ben razı geçtim. Bolýabaş. Alqaynlaryň güzelmi tanşar? Hala, salam. Gomy joram. Hawa, gomy özüňiz. Hawa, natayla. Hawa, adyň Jerenmidi? Hawa, Jeren. Vay tuğulama, odan gözlerine var eken. Sağ olun. Men bir kirpik takyan joram ma, sebet men kirpik bilenme? Odan eken. Edil şunu alad, odan kirpik taktıralım sana da? Ay yokla. Mağa gerek gele, kirpik ovada da men kirpik mulluqan diyeler. Ağay, odan gözlerin ma, odan yelen yalak olup, şeyle olmasana joram. Yok. Odan olup edelle, şu jagaş yerde men salonçu joram var. Leyla dip, atoğu öktü dak ya da kirpigi. Yok, yürüsene odan dedip, edil men gözlerim yal, odan olup duraydı mı? Yok, men yürüsün halama, o kirpik koydursam gerek. Ağay, bol yalagı, borla yür daktıray yallagı. Pulun zadini özüm tülecek, yür joram. Odan gözlerim var da sen, yür joram daktıral kirpik. Başlığa da özüm aytacak gelyesin. Yür joram kirpik daktıral sana. Ay, bolya. Ay joram, şeýle bir odan bollunma, güräýde sen şeýle odan gözlerin var da. Tonýan, men ýaman ýere. Ay, şeýle odan bollun, ýör gorkadyň, aýlada seret täzer. Tonýanna, gelişdimi? Gülýal güräýde joram. Kaka, Oğlum, ijimi nokma? Oğlum, ejen işte. Häzir gelir, gelmeli wagt bolup geçti. Habarlaşayım isem ýanyna telefonum yok. Ertir nesip bolsa ejine telefonum alyp berer. Sen ýat oğlum, ana doğanıma yatıp galy. Senem ýat gojajymda. Bolýa kaka. Sana döňel akylly oğlum. Part altyny aşaky kanallarky silkada görüp bilýäňiz. Sağ olun. Ceren, Abi Murat, geldinmi? geldim. Otur. Geç otur ana. Çağalar yattım mı Murat? Çağlar yattı. Ne için gece alıp geldin Ceren? Murat, avtobus yok. Gece ağırlı avtobus. Benim şeydip gece ağırlım. Ceren bana seride ne? Beni kırpık taktırdın mı? Hawa Murat, kırpık taktırdım. Sen işe gidenin yan olun Ceren. Eyyan bir günün içinde sen neyme ütkap başladın mı? Yok Murat, meni taktıracak değilim şotayda bir kız. O kırpıkçıyım da kay dep taktırdı. Men ervesat etmedi mi?
Ceren. Her kimim şu taýda daktyr ya, kirpik o it goşuk zat däle, kirpik. Olun geýýän eşiklerine seretbegim rast sen. Men şu öz eşigime bolýa, men razy ýöne. Sen ýöne köçede beýtmede wi. Ceren, işe girecek diye arsa aradım. İşe sallım. Çağılar üçün. Arman şu çağılar yatır. Neyat qoqa deyim. Şu gün kirpik taktırarsan, erti başka da edesin gelersen. Begmirat elbettat edemaga menem o taýdaky adamlaryň geýinişini göre Begmirat men prostoja geýinip barýan. Ceren, elli yetden belli yap. Şunyal ütköş hareketlen etme, gayrat et. Bolya, mena geçip yatacak. Yaran sen meydan işe gitsin aýdy. Olay var. Owalsa bolýa. Hani öňrek agam bir geldi işe tarjak koyup berdi, maňa haýyst etdi. Geldimi? Ama geldi bas. Adam tuvalama koymuş ya. Nira koyduňuz? Nana, öyle yanıma koydum. Öyle bir hata çevirip ben koydum Ay başta. tuvalama, oňorpun agam haýyst edeni gowy ýerige moýtdyň. Ama Başka soracak etjek wagtdan barmy? basıp. Şöyle gelen işler. Neyse sağ ol arkadaşlar. Sana näme çygydyk kılaýan? Ha? Yo. Yana bir soradım bas. Sana böyle dedim, gowy ýerine. Yolay basıp. Boğda maskara olan soraydım ne ördüm milyanı mena mayarsan oldum. Aýrşan bolňdan näme? Aýrşan meni bilim halal maskalasyna gözdükip görmelmi? Sen ýa şu aýrşanlar da bir näçe halal maskalary ýykyp berenler, dağıtyp berenler. Oglumlar bolmaz da. Men sana akıl berýär diými? Özümde de akıl ýok. Ýöne men sana bar bilenje zatmaýdan. Ony sen gowy häsiýetler olsun. Halanam özüň bol. Öyle dost. Ördüm milyanı. Özüň bilýärsiň şu hereketler edýärmi? Dost. Yürek söýtüde. Bar gülüm çek. Himayetkar, ıgtybarly emne. Begmirat turdyňmy? Hawa Ceren. Begmirat hawa turdum, çağalara çaýlar demledim. Sen häzir turansaňlar çaý suwuna serede göre, men işe gideyim. Ýerden eýýäm işe var ýa. İyi geldiler Begmirat. Öyle menime çaý suwuny berip okuryp ondan menem işe gitjek. Ceren. Gayrat et, inni kirpik taktırma. Sen tebi oğudan Ceren, men sen şeýle söýdüm. Düşündiňmi? Gayrat et. Inni şu gurruna gaýdyp gelmäli. Bolýarmy? Öyle. Salam. Boğumuz. Zeren boğunu oğlanmış. Gelin geçin. Cerencan. Eren oğlan maşkalada. Eren bana deyip mi? Eyden beyden. Men ölüm ama aileden. Cerencan. Oho, basık çağı da. Ben basığın yanına dikkat edin. Ağladın mı? Awa gel hani. Geç oturan. Başlığım hem doğrusun dinleyen aydı. İş yerine, dostluk yerine, beğer iş yer. Men sana murat tartışılmadım mı? Birinin maskalasına göz dikmedi. Yine de kulağıma basmışlar geldi. Bir zadi yağdan çıkarmadı. Birinin halal maskalasına göz dikmek kovdat derler. Bir gezek göz dikaysen, iki dünyanın sen doğuzak bolyanlar. Ondan sen bu ediyen hareketler Musulmançılığı, Türkmençiliği gelişen hareketler mi? Şu ediyen hareketlerini doğru hataplayan mı? Ondan iki sançak, su yatacak, 7. çağın köçede gitti. Utanam mı? Element tölemeli bolsa da ılgap men ýanyma gelýär. Şobatlar ýatlar, biriniň maşgalasyna göz dikýär. Kiçilikden ýetim alındy. Şobatlar nädipden bilemok, nädip ýatlanok. Gergede şunu ýyma gelýärmi? Ýene şu ejen kakyň ýok, bunu bilýärni. Ýene tetelip oturýan, sesim çykarmaýyn. Sen men çağap dostum. Dine, Türkmençiligi gelişmejek hereketler etme dost. Barnym bilen bitdäm işiň ýerine ýetir. Bar. Akıl verip alınım senem. Diýer santyk däl ha menem.
Yürek feyde dağıt, yürek. Zerencan. Part 8'i beýlek akawynda görüp bilýän ene silkatyň aşakda goýýar. Okuwdunam geldiňiz oýnatlarsynız ha. Näder eýsiniňizde işden geler. Çaýçylaryň gemler. Bolýarmy oglum? Akıl oglama. Ara gözleme. Ana eýsiniň geldi. Oğlum. Himayetkar Cenap Qaymak. Bağlı çıklamı. Ana. Jeren geldim sana Hava geldim. Otursun sana. ola. Komiyak deylen. Oğlum barın siz oyna verin oğlum. Jeren sıfatın näme? Neyem alıp dur sıfatımı? Näme kraska çalıp geldin? Oy. Kraska çalınmalı mı? Sen ütgap başlaftın Jeren. Yok la Begmurat goğunu ötürsen. Bugünüme de sen Bugünüme. Jeren. İşe başlagan or 5 gün boldy Jeren. Yine çağalan yani men goýak etmeýin. Gireýär, gurlaşaly. Jeren. Doğru Jeren. Hep kraskalar, hep tutar. Kırıp gelişim kraskı denler. İşin yedim ütgödüm sen. Bildiğime ben bırak. Ben çağalam çürüşken. Ben ne emrettim çağalam çürüşken. Diline budak başlattın Bildiğime Jeren. bana. Ben bırak. Sen mara Jeren. Ben yerime deriyem. Sana ben adam almışım. Şu an seni ben Kiyimcan, sen olarını isterme. Olar kuvlu için uşanlar. Sen de artık ya. Elimde ya. Bir tane çiğnedim. Ellerine yardım Türkiye. Saray. Şu telefonu Zeren'e men ardından soğut etmesin. Bana vay kovduğunu vakti gelen Ceren başlık bana vakataymalar. Beğendin mi? Joram bir telefona feredaydı. Vay kovduğunu. Töleme kov telefon eken. Joram bu sana soğut. Ha, senin mi? Bak men oynayal pulum olsa bolmayacak mı? Başlıktan sana soğut. Näme? Vay yoğay toba. Ayıra Soğut ýyzyna berilýär. Yoğay ayıra. Joram soğut ýyzyna berilýär. Ayıd koyuwar gelek toba. Telefonu aldım. Begmurat'a näme diýmeli? Näme etsem kämmen? Samsyk diýseni. Telefonlarla eceňide enni eceňiz bilen arkaýyn gurlaşyp bilýät. Bolýarmy oglum? Eceňiz giýjäň alyp gelse-de habarlaşyp durarsyz. Bolýarmy oglum? O telefonu Himayetkar ıgtybarly emlek. Aha, Jeren geldiňmi? Hawa, İzin balan. Ceren. Görüşüm belli. Beýiňizge sen ütgeşipden başlapdyň. Ay. Ne? Sana telefon. Uy, Ullanarsa. Begmurat maga tere telefon işgärim alyp berdi. İşgärni alyp berdi. Hawa. Sen onu özüň ullanay. Bara olçuklam, oynan. Näme telefon bu Jeren? Bilemek. Qymmat telefona Jeren, men şunu 6 ay ýazga aldym. Garaşarna. Sana işgäriň bular ýaly qymmat telefon näme sebäpden alyp berýär? Bir emmasy badyr Jeren. Emmasy bolar ýaly zat ýok. Alyp berdi. Goýsana Jeren, goýsana. Ýene çağıryňa men goýak etmeli. Gir gürleşeli. Benim bunun kımmatını bilemez mi? Ben bunun kımmatını... Qymmat telefon Jeren, men şu gün hemme telefonu bakaladım. Men sana jaňa söylýär, çağıryňa gürleşeli. Telefon alyp geldime. Bar pullomdan geçiştir. Jeren sen tamtaklyk näme sen berdi şu telefona? He? Ben ne yapmadım? Şeyler yani. Ben bırak. Ne? Sen ütgödüň o Jeren. Yolcum. Yine Dine de onu hakamine ize murşwati. Kiyimcan, sen ağlama.
Kıynanma. Bular o için şandırlay. Sen onları istermedi. Yürü bizi de vereli oyna vereli. Şeyle odan gelişipdir da yüzün kovaçıptır da koynuyor. Zaten var, umum oldu. Zaten sana kutlanlar. Size kutlanlar da zaten men yadayım düşünüyor. Sen horhar yaşayan. Men seni şehirden ama ilikkadan zayımatlarca sağlamam horhar etti yaşatman. Zaten men seni tüyüyor. İşler. Cerencan beydim vurdu bu. Hudayın geldi deyiptirler. Arasın tek bazen. Be, tekerleme dövdüm. Eşklerim çarştık. Bilmem ağırttım ay nurlu. Halal zahmet daha dost. Halal zahmetin ayıbı yok. Hiç hasan ayıbı yok dost. Pula kazanlık. Esası açık pulda dost. Ha o. Elini kaysadan mı ya? Arabacı, geleverik. Baba. Bağdarılacak öyle, Bağdar'a gelecek. Yükümü de otur şarap. Ben işim var dost. Ben kaçacak. Böyle sağ ol nurlu. Am işler dinlikte eşklerim arasında şıkkaydı gönlüler. Hemen hakkın veriyan o, yürü hov. Ne diýäň? Ödükümde ödüm götürüp. Ay bastık o da Kän gurlamada bar sen badarlar bar menim ýydymdan bar ýa. Agam mümkin birmi? İlkiblen assalamu alaykum. Wa aleykum assalam. Ya kudenem kän bir gat öýkü kin etmamja. Yok da bizim işimizdir da. Doğrudur. Agamcan, herleme seyredip durma bir hil yüzüňiz tan şu men ovada Döwran agamyň dostu da dälsiňiz-de. Döwran? Agam Begim Murat bolmaly. Ho. Döwran. Oo. Benim dostum. Onu neden tanıyan? Bize kän bar ýardyňyz siz. Menem köp göç ovada bolýam şu agamlara bar ýardym. Dinjalmana bol. Men gelýänim, görýärdim agam sen. Gidije oglan bolmasa onda. Sen Didar mı? Didar edilýär agam. Ha, Didar. Köp sağ ol. Agam Ben gelinimem inşallah. ana menem şonu ýejek boldum. Şu gelinim, inşallah gelinim şu sizin geliniňizdir da. Ho. Ceren men gelinim O bolýar. adam käçilik bilmez kala. Sağ ol, taňa ýakasyn. İnşallah onuň üçin. Ey menim iki ýerde işleýänler. 2 günden bir güne o karagollar ýa. Oo. O soňam araba sürýär. İşin aýby ýok. Edivermeli agamcan. Klorik gördüňmü? Ova. Yanka yükladacaktım da. Ýüregi düşdüň ýanky diýip. Ýanky kimdigini bilýärmi? Yok. Yüzüne seretmän tondum. Ýanky işdäki jereniň ýoldaşy şol. Näme? Owo. Konuşdum. Halal maskaladygyny inni gördüň bilen gördüňmü? Zaranzan diýme onda sen menki de. Näme diýip için gümle diýäň? Yo bas. Yürüp gidiver. Joram. Başlygama seni gatty görýär-de. Goýsana goý. Şu maňa diýen bolsa, men bor diýerdim. Goýor goý. Ha şu garyp ärim näme etjek goý? Ay, o men ýollaşym goý. Ay bolsam goý iki çağan kösen ýararlykda. Çağalym elitde jaýda ýaşar. Ulalaryny okuly işli bol. Wah, başlyk maňa diýäýmeli. Menem bilýän çağalym bu ýaşatyny menem arzu etýän ýöne Sıray men goňumy gaýrat etdi. Bölmesene öňem erbet bolup durun. Haýş. Ýagyp ýüpek giyersiň, puluň üçin ne ýaşarsyň kendiňe başlyga bor diýip başlyga bar. Hawa. Başka yöne çekti. Ay Joram, başlyk bolýar-da. Belliňmi? Geçen oturan işler olmy? Oňa Merdan men sana arada düşündürmedimmi? Sana düşünürlüğün diýilen zatlar ýokanokmy? Men sana biriniň halal maşgalasyny göz gyzdyrma diýmedimmi? Sana öňrägemaýdyndyr. Biriniň halal maşgalasyny göz gyzdyrsam, iki dünýäň dowgakdyr diýip. Düşünmedimmi? Netije çykarmadym şu zatlardan. Men sana dost diýip, iň soň safar düşündirýän. Şu gerem sen netije çykarmasam, soňra o däl raýdan men sana mundan.
Alo, Fıray. Jeren men gelme çağır. Böyle. Asık. Men hakkında hiç ilerle para etme. Tamam. Yaraktaydı. Öldüm, 10 şofun bilirim. Bar işin bilen boş. Seni görsem kakarım geliyor. Senin yanıma çağırdım Ahmet. Gün başlık Ha gelin de on. çağırttınız. Wow. İşin alt barsına bölüm etti ya. Hasabatlarınız wagt fiilini awatyn görüp doğru ve dürüst. İşine de sözüm yok. Size Allah'a minnettarlık bildirýän, işiňizde de üstünlük. İşte azar berýän goňuňda degen barmy? Yok. Aýlyňyzdan 10 götürüm galdyrýan men sizin. Sağ olun başlık. İşe de täze aktylagy geldi. Size de bir aktylagy koydum. Şol atnadar seni. Doğru başlık sağ olun. Tanrı yalkasın.